Liverpool aytyny 26-njy ýylda howanyň temperaturasy gündüz 46 gradusy ýetdi. Sebitde dowam edýän yssyk howa energetika deskalaryna agram salýar. Saglyk şikaýetlери bilen ýerli hastaxanalara ýüz tutýan adamlar köpelýär. Bazarlarda gök bakça önümleri yssyk howada zaýlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bir gün azar gündüz 46 gradusy ýeten howanyň temperaturasynyň 27-nji ýyla geçilen gije 32 gradusy, ýerden sagat 6 töwereklerine bolsa 30 gradusy düşendigini habar berdi. Howa gündüzlerine gyzýar, gejelerine gowşaýar ýöne. Gowşany da termometrler howanyň temperaturasyny gije 30 gradus töwereklerine görkezýär. Yssyk howa dowam edýän mahaly ýa-ni ýakyny öňkü farap etrawynyň hojakonepsi obasyna bir transformator ýanypdyr. Hususan oba ýerleriň elektrik energiýasy bilen üpjünçiligi köni deskalar arkaly ýola goýulýar. Bu ýagdaý adatdan daşary howada hadaly üpjünçiligi bökdüýär. Ýangyn gullugy gelip ýetişýänçe transformator doly ýanyp guturypdyr diýip ýangyndan habarly ýaşaýjaýdýar. Yssyk howa adamlaryň jan saglygyna yaramaz täsir edýär. Liverpool aýtyny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan bir ýerli Lukman soňky wagtlarda yssyk howanyň yaramaz täsirleri zerarly hastaxanalaryň tiz kömek bölümlerine ýüz tutýan adamlaryň köpelýänligini gurrun berdi. Lukmanlara görä aşa ýokary temperaturalary howanyň düzümine kislorod mukdaryny pise gaçyrýar. Şeýlelikde yssyk howa dowam edýän mahaly Liverpoolda gan basyşy bilen bagly şikaýetler bilen tiz kömege ýüz tutýan adamlar köpelýär. Ýöne diňe gan basyşy bilen bagly şikaýetler Lukmanyň sözlerine görä yssyk howada bazarlarda saklanýan gök bakça önümleri zaýlanyp olar sarf edýän adamlaryň arasyna iç geçme we imit täherlenmesi ýaly keselçilik hasap alınýar. Bazarlarda satylýan gawun garpyz yssyk howada zaýalanýar. Köp adam zaýalanan gawun garpyzlary iýip iç geçme bolýarlar we medisina kömegini alýarlar. Diýip Liverpool ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Aşa yssyk howada gün şökletiniň astyna saklanýan gawun garpyzlar wagtyň geçmegi bilen zaýlanýar. Liverpool bazarlaryna ýüklowlaryna satyp çykarylýan garpyzlar Mar welaýatynyň getirilýän ekeni. Bir maşyn garpyz bir hepdede satylyp guturýar diýip Liverpool ýaşaýjaýdýar. Ýöne bazara çykarylýan garpyzlar Mar welaýatyna awtolawlary ýüklenip Liverpool welaýatyna getirilýänçe, soňra müşteriler tarapyndan satyn alınýança bir näçe gün geçýär. Adamlar bir näçe günüň dowamında 42-44 gradus yssyda kulonda saklanan garpyzy bazardan satın alıp öýe getirip kesip ýerler. Ýygyndanyň iç geçme bolýarlar. Diýip Liverpool ýaşaýjy gurrun berdi. Gawun garpyzlar gün şökletiniň astyna saklanmagy halamaýar. Aşa yssyk howada güniň şökleti hat ýitip bolýar. Bir maşgala Lukman Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda sebitde ýaş çağalaryň arasyna imit täherlenmesiniň köpelýänligini gurrun berdi. Garpyz ýenden soň ýen garpyzyny gaýtaryp hastaxana düşýän ýaş çağalar has köp. Diýip maşgala Lukman gurrun berdi. Ýerli ýaşaýjylaryň aşa yssyk howada ýyljamlaşýan saglyk şikaýetleri gök bakça önümleriniň bazarlarda saklanyş düzgünleri barada aladylary gozgoýar. Hünärmenler gök bakça önümleriniň bazarlarda saklanyş düzgünleriniň berjaý edilmeligini aýdýarlar. Lukmanlar aşa yssyk howada imit täherlenmesi alamatlary bilen gaýtaryp hastaxana düşýän çağalaryň köpelmegini, zaýlanýan bakça önümleriniň sarp edilmegi bilen baglanşdyrýarlar. Häkimetler aşa yssyk howanyň ýol açýan yaramaz netijeleri we ilat arasyna artýan saglyk şikaýetleri barada maglumat bermeýärler. Hadar deňdiniň kenarynda ýerleşýän Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň bazarlarynda balyklaryň bahasy gymmatlady. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ilatyň mali ýagdaýynyň ýygyderli peselmegi bilen Balkanlaryň ençemesi balyk önümlerini özleriniň hepdelik iýmitine goşup bilmeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy häzir käbir balyklaryň bahalarynyň geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 2-3 esse ýokarlanandygyny aýdýar. Şäheriň kenar bazarına täze tutulup getirilen lakka balygynyň 1 kilogram 70 manat bahalanýar. Üstüne ýarym gün geçip satyjylar agşama çyny satyp bilmedik halatyna onu 60 manatdan satýarlar. Geçen ýyl şu döwürde onu 30-40 manatdan satyn alyp bolýardy. Bekre balygy 250-350 manat aralygyna bahalanýar. Diýip habarçymyz aýtdy. Gymmatlamany daşary ýurtlardan import edilýän balyk önümlerinde hem görse bolýar. Doňdurulan kelka balygynyň 1 kilogramy 14 manat 52 teňe bahalanýar. Geçen ýyl onuň bahasy 5 manada barabardy. Söwdegärler we bazar resmileri gymmatlamanyň sebäpleri barada açaçan maglumat bermeýärler. Aljylaryň bu baradaky soraglary hem jogapsyz galýar. Ýöne bu ýagdaý deňiz önümlerine şol sanda balyklara Baýhazar deňdiniň kenarynda ýerleşýän şäheriň ýaşaýjylarynyň ençemesiniň arasynda nägilelik döredýär. Olar häzir balyklaryň aglawasynyň etten has gymmatdygyny aýdýarlar.
Häzir goýun etiniň 1 kilogramy 50 manat, sığır eti 60 manat, towuk eti 21 manat bahalanýar. Balyklaryň bahalary bulardan hem gymmat. Köp balkanly balyk önümlerini özleriniň hepdelik iýmitine goşup bilmeýär. Dip Türkmenbaşly bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet mediasynyň we ýarym resmi metbuat serişdeleriniň maglumatyna görä, ýurtda balyk hojalygy ösüş gazanýar. Häzir Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň garamagynda 40dan gowrak balykçylyk hojalygy hereket edýär. Hususan da Hadar Balyk Açyk Görnüşli Paýdarlar Jemgyýeti Türkmenbaşy etrawynyň dolandyryş merkeziniň goloýundaky deňiz kenarynda bekre balyklaryny emeli usul bilen köpeltmek, gara işwil çıkarmak we Hadar deňizindäki balyklary hem de beýleki balyk görnüşlerini gaýtadan işlemek boýunça önümçülük alyp barýar. Ýöne ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiz bu hojalyklarda öndürilen balyk önümleriniň aglabasynyň şol sanda konserwirlenen spratlaryň daşary ýurtlara eksport edilýändigini aýdýarlar. Muňa bu hojalyklara degişli balyk dukanlarynyň aglabasynda balygyň görnüşleriniň çäkli bolmagy hem şaýatlyk edýär. Mysal üçin Türkmenbaşynyň garaşsyzlyk köçesiniň uğruna balyk hojalygy müdürlüginiň binasy ýerleşýär. Onuň birinji gatynaky balyk dukanynyň vitrinasyna balygyň diňe iki görnüşini we demir gapda tomata gaplanan kilka balygy satylýar. Başga balyk ýok, balyga degişli önüm hem ýok. Balyga derek başga önümleri, şotana süýjü kökü, çörek satýarlar. Haçan barsaň dukanyň içi boş. Dip habarçymyz belledi. Azatlyk ýokurda aýdylanlar barada agzalýan dukandan we Hadar Balyk Açyk Görnüşli Paýdarlar Jemgyýetinden kommentari alyp bilmedi. Täze okuw ýolunyň golaýlamagy bilen mektep eşiklerini we okuw esbaplaryny edinmeň ähmiýet artýar. Bu döwürde enatalaryň köpüsiniň çağalarynyň mektebe taýýarlygyny berja etmek alada tartýar. Käbir enatalar üçin çağalaryny mektebe taýýarlamak uly tinaga käbagt bolsa, agyr mesele öwürlýär. İşsizlik hem bahalaryň ýokurlanmagy zararly. Käbir maşgalalar çağalary üçin zerur zatlary satyn alyp bilmeýärler. Käbir maşgalada bir näçe çağa okuwa gatnaýar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, şoňlar esasy okuw esbaplarynyň umumy bahasy ortaça 800 manada, geýmiň bahasy ortaça 1000 manada durýar. Umumy hasaplamalara görä bir çağany mektebe taýýarlamak üçin 1800 manat çemesi pul gerek bolýar. Bu Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kursyna görä 514 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Aýratynyn bu çykdagylar bir näçe çağaly maşgalalar üçin kynçylyk töredýär. Köp adam çykdagylary bir näçe aýa bölmek üçin zerur zatlary bölekleýin satyn alýar. Enatalar çağalaryny mektebe öz mümkinçiliklerine göre taýýarlaýarlar. Geyimleriň, aýakgaplaryň we okuw esbaplarynyň bahalary hiline göre tapawutlanýar. Has ýokary hille eşikleriň bahasy bir näçe esse gymmada düşýär. Dip habar saýdýar we käbir harytlaryň bahasyny mysal getirýär. Mektep gündeliginiň bahasy 4 manatdan başlanyp 25 manada ýetýär. Portfel 120 manatdan 1000 manada, oglanlar üçin ak köýnek 100 manatdan 500 manada, jalbar 120 manatdan 400 manada, taxya 30 manatdan 400 manada ýetýär. Maddi taýdan agyr ýagdaýda bolup özlerini azyk bilen zor dönüp içine diýen maşgalalar üçin çağalaryny mektebe taýýarlamak we zerur zatlary satyn almak başartmaýar. Habarçylar şeýle maşgalalaryň barha köpelýänligini aýdarlar. Azatlyň habarçysy mektep esbaplarynyň çykdagylarynyň hatda işleýän enatalara hem uly agram salýanlygyny belleýär. Käbirler öz garyndaşlaryndan we dostlaryndan köni eşik soramaly bolýarlar. Şonda da mektep üçin iň pes çykdajy 1000 manada ýetýär. Çağany mektebe taýýarlamak döwlet edara kärhanalarynda işleýän enatalar üçin hem agyr, daýhanlar üçin bolsa bu ägirt uly pul. Dip habar semidäýär. Käbir maşgalalarda çağalar mektebe taýýarlygy öz başda görmäge mejbur bolýarlar. Käbir çağalar dinjalyş mövsüminde işleýärler, beýlekleri mektebe zerur zatlaryny satyn almak üçin dilekçilik edýärler. Bu aralykda käbir maşgalalar şoňlar öz çağalaryny has gowy mektebe ýerleşdirmäň aladasyny edýärler we munyň üçin para bermäge kaýyl bolýarlar. Hususan da marda 5-nji, 16-njy we 24-nji mektepler şeýle hem şatlyk obasynda ýerleşen fiziki we matematiki urdan bilim berýän ýürütleşdirilen mektep iň meşhur hasaplanýar diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä çağalar bu mekteplere diňe tanyşlyk ýa-da para bermek arkaly ýerleşip bilýär. Her okuwjynyň öz nyrky bar. Mekteplerde paranyň mukdary ortaça 500-den 1000 dollar aralygyna bolýar. Dip mardaky habarçymyz aýdýar.
Adatlyk radiosynyň habarçylary orta ýörüýte okuw jaýlaryna şeýle hem ýokary okuw jaýlaryna kabul edilmek üçin şu günler soralýan paranyň nyrklaryny anykladylar. Olaryň sözlerine görä pedagogika universitetine girmek üçin 10 000 Amerikan dollary, medisina universitetine 9 we 10 000 dollar aralygynda, energetik institutuna 15 000 dollar, Mahtum Guladyndaky döwlet universitetine, fakultetine görä 10-15 000 Amerikan dollar aralygynda para bermeli. Ýurdun beýleki universitetlerine berilýän para hem 15 000 we 30 000 Amerikan dollary aralygynda diýip habar çykmadylar.